Şonun ýaly Waleykümselam. Gawmy ýadylaň saglykmy, gorunmy? Eger dostluk girmek üçin seseňiz, isleýär bilirseňiz, öz ara gurrunmy edi bermelik her bir ýagdaýda, ýaşaýyşda, durmuşda bolan ýagdaýlary watanymyzda, ilimizde, günümizde, ýaşaýan ýerimizde, ýaşaýan topragymyzda ençemi ýyl bäri aýraçylyk çekilip ýör, türlü ýagdaýlar bilen käleri näme iş esasyna bir ýurduny terk edipdirler. Käler bolsa siyasi ýagdaýda, käler bolsa medeni ýagdaýda, käler bolsa ýaşamak üçin, käler bolsa maýa toplamak üçin türlü ýagdaýlary biz birek bilen böleşip bilýäs, pikirlerimizi iyli güne ýetirip bilýäs. Şo pikirlerimizi birek ýetirsek, käbir ýagdaýlar bilen pikir alışsak, gaýtam jemgyýete iyli güne gawy peýdamy ýetirim kalýan. Öz ýerimize öz içimizi kepledip, öz pikirimizi özümiz gollap, ýa-da dämi käbiratlar aýsany gyn görüp ýagaty görüp, onu ýazat däl. Elbetde biz birek bilen pikirdeş bolsak gawy. Bolýanyz İran döwletimizde türlü ýagdaýlar bolup geçipdir. Diýsen agyr ýagdaýlar, gawy ýagdaýlar elbetde bize ençim ýyl bäri eşitmezek. Şo ýagdaýlary ötüm nähili bolup ýaşlar zatlar öldürem diýen ýaş 20 bilen 30 ýaşyň aralygyna her ýyl ýaşly bar, ni ýokarrak ýa azagrak bir ýaşlary 50'den beri batýys. O da näme üçin? Konstitusiýany, kanuny esasy şonu ýürgitmek üçin, ýyl gün arkaýyn ýaşamak üçin azatlyk isleýär, esasen ýaşlar. Türlü soraglar adamyň özüne gelip çykýar. Biz şol ijtimai ýa medeni diýeli, iki dille gürlemeli bolýas. Hem Türkmen dogalymyň dillerini, yani aýratyn dilli ýok, ýöne käbir sözler zatlar bizlerde parslaşyn, ollarda ortalaşyn, yani konstitusiýa, kanun esasy, şonu ýaly. Şonu ýaly gurrundaş bolsak, pikirdeş bolsak, hasba bolarym kadiýe. O konstitusiýa, kanun esasy çalyşmany isleýärler halk. O da öz behbizi üçin, öz halky üçin, öz azatlygy üçin. Emma şonu isleýärler, dogry bir gawy hereket, gawy pikir, emma hereketiňe türlü görünüşi bar, türlü ýagdaýlar bar. Şo bizim ýagdaýlara görä bolmaly, pikirlere görä bolmaly. Ýöne hümmer bolup köçä dökülip, ellerem boş, tejribelerem ýok, nähili görüşmelik, nähili ýagdaýda, nähili iş etmeliklerini. Ýöne diňe biz ýaşlar şeýdip ellenmerýäs. O da bizim dogallarymyz, garnaşlarymyz, watandaşlarymyz, ýyldaşlarymyz, pikirdeşlerimiz. Odan alada galýany bizim ýaşlarymyzdaky eneleri, atalary, dädeleri ýa ejeleri şonu ýaly alada galýar. Sebäbi ýaşlary 15 ýaşdan ta 20 ýaşa ýa şo döwrekdäki ýaşlary gyýyr bolsun, oglanmasyn saklap bolmaýar. Olar diňe öz aýdylmy bilýän, özüm aýtýan dogry diýär, men etýän hereketim dogry diýär. Men muňa aýtýan sebäbim öz başymdan geçen ýagdaýlar. Näme 1979-njy ýylda, yani Hicri şemsini hasap etsek 1357-nji ýyl bolýar, inqilab boldy. Inqilabyň adyna mahmeli goýdum, rengi goýdum, tahmili goýdum. İnqilab diýer şahirimiz Ahmet Şamlyň aýtýarlar. Bir ketel rewolýusiýa boldy diýer. Yani o rewolýusiýa bolmalydy, boldurdylar. Yani Khomeiniň gelmeliýdi, getirdiler. Yani 1340-njy ýylda, yani 1965-njy ýylda bolýar şu döwreklerde Khomeiniň özüni Irandan daşa ýurda kawup berdiler. Täbit diýäsler. O da Iraga gitdi. Irakda 13 ýyl ýaşady. O taýda da boş ýatmady. Käbir dini fanatik ýagdaýlary ýa şiizmi öňe sürüp onundan gawy peýdalanýar, şoňa maýa goýdular. Maýa goýdular, şoň esasyna näme döwleti Fransaň döwleti İran şahsyna aýtdy da biz diýdi, ýani Khomeini'ni Irakdan Paris'e, Fransa getirip bilýäsmi diýdi, Paris'e, ýa Paris diýäs. Ola şeý diýerler Paris. Şonu ýaly getirip bilýän, o da hawa getirip bilýän arkaýyn idi. Öz işin galdy. Bilmeýär İran şahy daşyna näme oýlar geçýärdi. Daşyna näme çyzyklar çyzýardy. Näme esasyna? Şo neftin esasyna, gazyň esasyna.
yurdun baylığının esasını. Şu çocukları şan karşı çizik çiziyattılar. Elbette şanam kim getirdi? Şanam yani öldür getirdiler. Rıza Şah'ın ayırdılar, Şah'ın getirdi. Rıza Şah'dan hem önce şon yani, Ahmet Şah'ın şon yani. Onlara hem öldür getirdiler ne mi diyeyim ben, yumurla ve demi diyek şu ay değil mi? Şu arvaplar, devlet, ulu yol başları, ulu devletler, mesela için Fransa değil, Amerika değil, ya da İngiliz değil, Britanyalılar ve şunun NATO'nun çileleri. Şunun öldür getirdiler. 1357 yılda yani 1975'te. İran halkına teyarlığı yok. Ama en çok adam ne ettiler? Hümmer koça döktüler. Hava bizim vayanlarımız yani neme vatan qorağı yani ne diyeyim sallatlar, eskerler şolarım näme öwüne geçdiler, yaraňyzy tapşyryň diýdiler, öýde neme gullukdan çykyn diýdiler. Şo ýylyň ýadyňyzda bar bolsa, gullugy 1 ýyl etdiler, 2 ýyldy. Görýän bu oýlar aňyrdan çyzylyp otdy. Men aýtjan sebäbim muňa zaty şu zatlar Ewrolap bize azy taryhy ýagdaýlar gaýtylanyp gelýär. Gaýtylanyar. Ýa-da biziň näme işin ýaly azatlyk ýaşaýyşymyz ýokdumy İran şan wagtyna. Adamlar kimge çadırga inse yarka inse giyiniyeti, giyinmese giyinmiyeti, istese giyiniyeti, istese giyinmiyeti. Ünlü ne mettiler, şonu getirdiler Khomeini'nin bir şey adaylar dörettiler de konstitüsyanın, kanunun yazanlarının öderem ama aşırmadılar. Görüyorum lan düğü anırda bir koku var. Getiriyeli önüne bir yolbaşın, devlet yolbaşını koyuyorlar. Devlet yolbaşıdan kavsayıcı sözleri iyiliğine getiriyor. Diyorum, hükümeti ele alıyor. Hükümeti alandan sonra karşıdaşlarını aradan ayırıyor. Karşıdaşlarını. Ne ki devletine adamlarını getiriyor. Öyle adamları da dedi, o da daşa yurttan ya yurdun içinden terbiyelenen adamlar. Ama gidecek mesela yayın içindeysem, parantezin içindeysem 1948 yılda miladi hesabı boyunca Doktor Muhammed Musaddeg'in dövrüne yani neft ilinki olmalı dedi. Sonra son ne ettiler? Türmelerin içinde, siyasi türmelerin içinde şonyalı hem kurumalan içine ademi verdiler. Şonyalı terbiye ediler. Ben gösterine aydeyin, kıyın görsen edem ya beğensen edem. Ona mesela Çirikayı Fedai Halk Parti ya bizim Hizb-i Tude İran'ımızda ya da şonyalı başka kurumalarda ya mücahidin halklarda hem de içine öz adamlarını iyi verdiler. Diyorum, içinden çevirdiler, içinden şunu dargattılar, öz adamlarını koydular. Yani ben aytyanım, inqilabdan son Bolonya'dalar aytyan. Şu önkü alan terbiyeler adamlar, türmen içinde, türmen daşında terbiyelenen adamlar. Yani Ferrah Nigahdar ve Ali Cevadi ve adların suatılmayı kekeden Türkmen oğlanların içinde var. Şiirde ademe, Vahidiye, Corcaniye, başka oralara da atlara ziyan getirdi. Diyorum, bize 2 dakika uç tönködüler. Onun içinde ayrıca geçtim olacak. Ben öz fikirlerimi silivren bölüştirmem oluyor. Aytacak olan lazım siyasi oylara aytacak olan. Siyasi duygulara aytacak olan. İçki adamın qavi duygularının peydanını yerler şuna aytacak olan. Esas aytacak olan lazım şol. Kabir şunun için kabir fikirlerimi yetip bulur. Aleykümselam. Men görüyorum yazan atlarını, koyan atlarını köp sağ olun. Hem ben de minnettar. Birine doğru bir fikir getirsek has olurum kadiyen. O canın sağ olsun, gayret edin. Men aytacak diyecek gurrun bazı devamı var. Yani ben gurrunla beni kurtulacak bulunmak. Sizden fikirdeş olacak olan o da doğru yolla. Ne için doğru yolla? Sebebi biz 43 yıla yani şu rejimde İran rejiminin tecrübemiz var. Onun önden biz Türkmenistan'ı yaşansın, Türkmenistan'ın Sovyet Soyuzu'da nehli yağdayları dörüdü. Ondan sonra nehli yağdayları var. Ona tecrübemiz var. Hazır bir yurtta Kanada devletini yaşayıp ya kapitalist yurtlarda nehli yağdayları geçiyor, nehli oyları geçiyor, ekonomi, siyasi, medeni o yağdaylar tecrübemiz var. O zaten biz siz bilen arkayın bölüşüp arkayın aydıp bilecek. Bizi tutacak ya akıtacak yok. Tutsa akseri de şunu da biz öz fikrimizden, adımdan dönmeyiz. Ölmek bağlar, dayanmak yok. O bizim öz bir yüreğimizde, kursağımızda var.
Şu kursağımızdaki, yüreğimizdeki zatları bizim müdem saklap yiyoruz. Yaşayışımız, durmuşumuz şoňa koyduk, ömrümüz şoňa koyduk. Indi öwrülip gelsek, ýanky ýagdaýa, ýanky bolýan oýullara, siýasy oýullar, ekonomi oýullar aýlanyp dolanyp näme boldy? Öz ýurduny, öz adamlaryna getirdiler. Soň adamlaryny getirdi, hiç kimem kepletmediler. Şu an ahyrlar, mollalar, ýani şaýizmler, İran ýurtdaşlary zatlary aýtdy şu an. Bizde ne meclise kepettiňiz diye, ne başga ýerde kepettiňiz diye, diňe hiç ýerde kepetmediňiz diye, size azatlyk ýokdur diye, ahyrda halk şoňa geldi diye. O gözüň ödenýärler. Dogollar, garnaşlar. Şu ýol başlyk etýän şulara kim? Men ýazdy bakyn Facebookumda, enşime gedegem ýazdım, ýani ýeni ýazýan. Näme üçin düşünjäni ösüreyli, pikirimizi ösüreyli, tejribe gazanayly. Yani ordum şahlykda, mesal üçin näme Nasrettin Şah döwrüne, Emir Kebir döwrüne, ondan Şah Abbas döwrüne, Ahmet Şah döwrüne, ondan soň ondan öňki Gajaryan döwrüne, olar kimden getirdiler? Kimden getirdi şolar? İngilizden getirdi. Indi Amerikan adı çykypdy. 79'dan bäri. Jimmy Carter'ın döwründen bäri. Getiren kim şolar? O akadan kim şolar? İçin bulaştıran, ýurdun için bulaştıran kim şolar? Näme esasında? Bizim halkymyzda, ilimizde, günümizde ýüregi awapdyrmy? Bizim aç gep beren oglanlarymyzda ýa tenis satyp beren gelinimizde mejbur ýagdaýda olara ýüregi awapdyrmy? Ya ýurtdan ýurt ýaşap bele ýurdu var, öýi var, jaý var, hemmede var, ýurdu ýok, ýyly ýok, güni ýok, günsi ýaşap bele olara ýüregi awapdyrmy? Ýok. Olara gerek zat neft, olara gerek zat gaz, olara gerek zat paxta, pamyk, ýurdun baýlyklary, gyzyly, hasam gyzyl ýani men o gyzyl, ondan soň adamlar ýaşlar gyzyl, hasam. Sebäbi olar düşünýärler, bilýärler, okapdyrlar. Ýokary hojalar gutapdyrlar. Gutarmada da ýaşaýyş turmuşda tejribe gazapdyrlar. Görýärmi? Şu zatlar bir safa geçsek bolýar, safa galsak bolýar. Olar tejribe edilme, oýnuma aýtmaly gösgöni bolýan ýagdaýlar, nähil oýullar bar. Kim islemýär ýurduny azatlyk bolmasyn? Kim islemýär konstitusiýa amala aşmasyn? Kim islemýär ýerçilerine ziyan ýetirerler, ziyan çekerlere, öý ýykyllara, zatlara bir kömek edilmesin? Kim islemýär silgelerine bir halga ilegale kömek edilmesin? Kim islemýär sawatly adamlar sawatly bolmasyn? Kim islemýär ýersiz adamlara ýer bersinler? Biz başımızdan geçirdik o zatlar. Kim islemýär? Hemme kişi, hemme ýurdun içinde şolar isleýärler. Görýärmi? Şu goýmaýarlar şu ýerde. Ýöne sizin duýguňyzdan şu zatlar ulanýarlar ki özleri öz nämäni mohre diýerler bizim partiline. Öz papaklaryny öz goýjak adamdan goýsullar, aýyrjak adamdan aýyrsyllar. Kepurun alışmasa, eýem aýryp goýar ýaly. Mesal üçin aýdyn, iki sancak mesal aýdyn. Mesal üçin Irak hakynda. Saddam Hüseyin näme öder getirmedilermi? Saddam Hüseyin ulanmadylarmy? İran'a karşı ulanırlar, Kuveyt'e karşı ulanırlar, başka yerler için ulanırlar, içindeki yurdun Kurtlara karşı ulanırlar. Ondan sonra öyle şu cinayetleri etti deyip onu nemettiler. Başına oyun getirildiğini Saddam Hüseyin'in de Irak'ın. Hadir onun için ökünü otuyorlar. Baylarım, gariplerim. Yurtlar kadı. Ençem asırlar şu zahmet çeken yurtları, düzeltmeli yağdaylar zatları şöyle dargattılar. İkinci yağday. Libya hakkındaydı. Biz Serhang Gaddafi diyez, Gazzafi diyez, siz Gaddafi diyeniz. Zeni dedi o yani. Şimdi buraya, o yerine, o ayretin gurrun. Size orşudan alyanız, Türkmenşe geçiriyanız. Gurrun onun adını diye. Gurrun şol, gittiğime de hatta Birleşen Halkara Koruması'ndan o kitabını yırttı. Birleşen Halkara Koruması'ndan doğru cevap verdi. Amerika oylarına da atlar etkenlerden şunun için ne ettiler? Öyle bir aradan ayırdılar. İçine inteligensiya savatlı adamları, alimleri, zatları içine ayırdılar. Öldürdüler, yok ettiler. Ondan tamam ne ettiler? Gerek basa dedi, oğlum koyuyor yerine dediler. Görüyorum, nehirli siyaset, siyasi oylar hapa. Yani adamlar kanı bilen, duyusu bilen, ıkbalı bilen, yani serneveş, şonmuna oynayarlar. Çakolyan adam, ona bizi kurvalıkta koyunulur yasa. Sonra ölür ya. Ya da demek inki ya da yetmeyeni tavuk ölür ya. Ya da ölür ya, mallar ölür ya. Onlar için şon yali. Yurtta yerin yüzünde en çama adam ölsün ya öldürsün adın tavakı yok. Ya da Şili hakkındaydı. Ya Şili diyenler. Şili hakkındaysa
alende harekete galdy. 1975-nji ýyl bolsarak ya 73 Aralyk aya galdy, kömedi el aljak, el aldy. Emma näme etdiler? Kutsa etdiler, daşyna geçdiler. Oň ýerine ondan ale näme Pinochet'den ulanırlar. Dargatdylar. Pinochet ençeme ýyldan soň Angliýa urup gel aýlançay näme gedelenjik. Adam hukuklaryny döwdi, adamlaryň watandaşlaryny kırdy diýip, zatyp şonu suda etjek boldy. Emma o da özüň lalyga sally, dälige sally, beýt şeti şo ýurtdan çykdy. Emma o nerden bir galýatdy şo iş? Şo general Pinochet. Şulardan alýatdy. Görýärmi? Häzir biz şu asyrda 21-nji asyrda ýaşap şu alçelle ýazylmadyk, aýdylmadyk, ýa ýasylmadyk kinolar, dokumentalny köp zatlar bar. Indi ýaňy ana men goýdum videosyny Facebook'umda da ruhsat bermedi. Soňra ruhsat berdi, ýani şu wagt ýadymda ýok. Ýani doktor Muhammed Musattı hakyny 1948-nji ýylda geçen ýagdaý. Indi şoň üstüne açypdan şo film goýdular. Näme diýerli? 50 ýyldan soň şo näme konstitusiýasyny, Amerikan konstitusiýasyny, Angliýa konstitusiýasyny, kanun esasyny şo hakykaty açmak özlerine kanunyna bar. Şo hakykaty açýarlar. Hakykaty ile güne ýetirýärler. Emma giç. Näki häzir wagt geçer, rahat geçer. Bir de 5 ýyldan 10 ýyldan ýani näçe ýyldan bolar bize gideriz. Gidemizden ýagdaýda näme bolar? Şu bolýan ýagdaýlary şu wagtda ýagdaýda Iranaklar ýani 50 ýyldan 30 ýyl 40 ýyldan soň isini açarlar. Hawa biziň elimiz wagty diýerler. Falançy milyon dollar şoňa harjatdyk, çykdy jetdik diýerler. Näme Khomeiniýe getirmek üçin näme harjatmadylarmy? Ýa-da Sowet Soýuzy daratmak üçin harjatmadylarmy? Hat harç bolmady. Adam nemeden radiolardan, telewizorlardan harjatýarlar, çykdy jetýärler. Sen bir adamyň bir sagatyna näçe tölenýär? Ona adap radyosyny mesel üçin 3 dollar 30 sent diýetdi. İçine işleyen oğlanlar. Muhammed ýalak ýaşaýan medeşler. İçine işläpden pul gazanç üçin menim çagyryatdy. Ýok sag bolun diýetdi. Men watanmy ilmini hiç can satmam, bolşuna görä aýdarny etdim. Dem ilm özü baha bersin. Bir pul üçin bir ýurdumy terk edemdi aga. Ýa-da ýaşamak üçin watanmy ilmini günümi terk edemdi aga. Ya da özüme ulu görkezmek üçin ya başga zatlar üçin terk edemdi. Ýok. Käbir zatlary şo bolşuna görä aýtmaly diýmeli bolýar, dogry haýykat hemişe ajydyr. Ajy bolsa ýyly ýetirmeli bolýar. Germaniýaly, German ataňyzda nähili bolýar? Ajy bolýar. Ataňyzdan soň bir 15 minut geçende, 15 daqiqa geçenden soň organizmde peýda etýär. Emma başga organizm başga ýerlerine ziýan etýär. Näme üçin? Chemiçki. Görýän? Haýykatam şoň ýalyk. Dogry dogry ýokdyk, şondan aýdylýar. Biz her zatlara bir özümüz göz yetirmeli, göz yetiren zatımız doğru mu ya nadogry mu ölçek görmeli. Onunla pikirdeş bolmaly. Ýyl gün menen şo ýagdaý nähili? Ýani agdaňa gelir oturany ýa-da aýda oturmaly, düşmançylykly. Düşmançylykly başga, ona sen agly bergiňmi o başga, näme intigam diýäsi ýa-da almak, o aýratyn başga aralmak. O däre siýasat. Siýasat siýasy oýlar. Şonun ýaly ýagdaýlar biz her zada bilsek, düşünsek, hasan ýaşlara özleri ýeter ýetmez garyp ýagdaýda ýaşap ýörler. Ýeter ýetmedi. Ondan dem olara bolýa siýasatda ugrukdurýarlar, aýratyn gurrun. O birinji enetasyny dem narkotik etipdirler, narkoman etipdirler. Ya alkoholik bolupdyr. Näme arakot içýärler. Men aýdamak içmän ýa çekmän diýip. İçin çekin o şahsy meselemiz. Emma her zaten öz çöni var, öz yeri var. Elbette men şahsi pikirim boýunça, mümkin siz gapma karşı çıkarsınız. Öz şahsi pikirin odur. Yani men pikirlerimi siz bilen böleşek bolýan. Böleşek bolýan sebebi näme? Bundan men pul gazanjak demek, ya pul gazanjak bolup durmak, ya pul üçin demek. Ýok. Men pul üçin watan terk etmedim. Ya alama üçin, ya kulak kesmek üçin, ya bir ýerine ziýan ýetirmek üçin, ya döwlete ziýan ýetirmek üçin, ya da jemgyýete ziýan ýetirmek üçin däl. Bolşuna görä oýlary men edim kitaba ýazyp bilemek. Ýazmanyda näme her näsen ýene budjet gerek, arka gerek, dogry bir ýazyjy gerek, bir arasa pikir gerek. Bolan ýagdaýlar, başymdan geçen ýagdaýlar köp aýtdy dostum. Şeýle başymdan geçen ýagdaýlary inqilapdan soň, ýani rewolýusiýadan soň, Irandan soň köp zatlar başymdan geçdi.
Kümmedin urşunna, birinci urşunna, ikinci urşunna, başka ýagdaýlarda ondan soň neme içindäki guramalar boldy. Olaryň içinden ähli ýagdaýlar geçdi, ähli tejribeler boldy. Kurdistanyň ähli ýagdaýlar boldy. Biz daşa ýurdu bosguna çykdyk. Onuň içinden ähli ýagdaýlar boldy. Ondan soň o ýurdu terk etmeli bolduk. Ondan soň ýagdaýlar boldy. Köp zatlary içine getirip adyp ýatsaň bolýar. Hawa egerde şo ýagdaýda ýylygyny ýerleseň dürli dillerde o da uly peýda, uly ýurtjy. Ona messem bolýar. Ýöne näme? Herkim näme käler sawady we käler sawady ýok, kälerin islewi we kälerin islewi ýok. Ýöne adam bir kitap ýaňyr bolýar, men näme kitappa ya hodaçynyklar hakynda, ýa suratçylar hakynda, ýa syýasy hakynda, başga ýagdaýlaryna onuň şolary başarsam okuyan ya da şo satýan ýerden alýan şo ýazyja bir peýda ýetsin. Şo ýazyja kömek bolsun. Mesal üçin ýazyjylaryň biri Nurahmet Aşırpur. Aty Sulýamy. Nurdade. Köydegen bosgunçylyk etdi. İran'da ýaşady. 1948-nji ýylda watan terk etmeli bolan şo Mossaddaga neme bolanna. Doktor Mossaddaga gaşyk dillerine. Tüde ýoğrallar. Birinji oglanlar Türkmen sährämizde şo wagtyn şoňa ýaşlary, şo ýaşlarda 20 ýaşlaryň arasynda birinjiler täbit bolup başga şäherlere, başga welaýatlere İran içinde birinjiler watan terk etdiler. Türkmenistana gittiler, Azerbaycana gittiler, Taçikistana gittiler, Türkiýe'ye gittiler, durdur ýazdylar. Men olary okudum. Hem gurunja hem bolum ola bilen. Mesel üçin Serhan Hadibi bilen. Nurahmet Aşırpur bilen. Ýeke başyndan geçen zatlar aýtyp biljek. Ýere näme etdi? Ýene watany ýyly güýçede adetde 1979-da diýme 80-nji ýyllarda Irana Türkmen sähra bardy. Ne öýü bar, ne maşgalasy bar, ne zady bar. Ýaşady ýaşamal ýerine käýerlerde. Ýa-da Sefer Ensari. Geçen ýatdan çykarmam men şo hakynda ýazyk bolup ýön. Sefer Ensari'den bardy. Rejim ýykyldy, rejim ýok İran rejimi, öňküşan rejimi. Onu näme olar tutýar, olar zindan etýärler, türme basýarlar. Hatta Sefer Ensari'ň pakyryň uly gözüne çyra tutup da gözüni kör etdiler. Urdalar ýençdiler. Onu da sözüne dönmedi. Haýygaty gelecekde bolar diýdi, şo ýagdaýlar bolup ötdi. Türkmen sähra öz diline eýe bolar diýdi, öz topragyna eýe bolar diýdi, öz däpderisyna eýe bolar diýdi. Näşe Türkmen sähramyny görüp ötdi, aýdym saatlaryna eýe bolup oturlar. Şairlerini gollap oturlar, şairlerinin adyny tutýarlar. Käbir ýazyjylar ýazyp oturlar. Noda näme? 40 ýyldan soň, 40 ýyldan soň şo ýagdaýlar döretdiler. Onu ýazam Röwesiň başyna şo ýagdaýlar muhtat bermeýärdiler. Indi biziň öz dilimizde näme etmek? Eýetçilik etmek. Ýazywda, pozawda, nemede, ýokarky jaýlarda, ýani danışgalarda, danışgada, ýani mekteplerde biziň şairlerimizin atlary ýetip barýar. Gurun şahirin açın dünyaya gelen ya dünyadan ötenne gurun öz dilini saklamak, gurun däpdesini saklamak, gurun medeniyetini saklamak, gurun itmekde itip barýan. Ýa-da sen türkmençiligiň itip barýar. Däpdesini ise, dilin ise, egneşiň ise ona näme galýar sen? Topraň elinden alınsa, başga halky getirip goýsalar. Başga halk diýerim, onlarky mesel üçin zawlary getirdiler. Hoýdan döwrüne. Ondan beri 70-80 ýyl mundadyr. Ona ne unça? Bileşen getirdiler. Ýa-da Türkmen bilen zawlyň arasyna gapmagyşlyk bolsun diýdi. Näil gapmagyşlyk öğretýärler, ona zawlara ýerekmene atarja suw gerek. Suw berenek. Türkmen gidogan bir ýurduň içine urşup ötüler, bir-birine garşy bolup ötüler. Ýa-da şo suw meselesini çözseň bolýar. Gördüňmi silgelene nähili boldy. Bileşen edilýän zatlar. Ya set kursalar bolýar, setten suw geçirmeli. Ya kanal geçirseň hem bolýar. Bolýar hem de budjetem ýokda. Budjetem döwleti İran döwletine doly. Başaklar harjat berýärler. Onu terör etmäni. Terör diýende ýadyma düşdi, bir näme wadyr, filmini ýatsaňyz, näme? Cinayet-i mukaddes. Cinayet-i mukaddes diýip ýatsaňyz, YouTube'da egazanyňyz bolsa, ýurdun içine ýadaşyny ýaşaýamasaň görersiňiz. Kasımlı ýanky zatlary birinçe ýolbaşçylar zatlar terör etdiler. Görýärmi? İki döwletiň hem eli bar. Näme ewne geçmedili. Hopy komiteti otaýda näme işleýärmişdik? Bilýärdi näme diýeni. Nirden kim gelýär, nirden ýaragalýarlar, nirden kim terör etjek bolýarlar. Ya ondan başynda köp terör etdiler. Telefonlaryny ýazarlar. Nirde ýaşaýar, kimin aratan işletýär. İranyň näme ejesi
Doğanı variyetti. Yurdunu oğlum görmene, siyasi oğlanın oğlum görmene, şu telefonu izlerler, daha bu tarafa terör etkiler, ona çıkıyor diyettiler onu. Niye yazmasın koydular. Ay çoğulayan mı onu? Yurdun taşına ne terör etkiye oğurlar bileyenler. Ya Kürdistan'ın, Türkiye'nin Kürtlerini, yolbaşısı. Ona oğurlar vakitler, arkayıncak. Fikret ben yurdun içinde taşını yaşayıp böyle arkayın guruluyor, arkayın diye anılarlar. Yok, bari de oracak odan, ya akacak odan, ya öldürecek odan inşaatta bir devletler önemli. Bir nesane neftin, boşka neftin, çelek neftin, pulun hayrından geçtin, şu oluyor. Koreyan oylar gidiyor, ne ile gidiyor ki? Oylar öz getiren adamlar özler oylar getir diyorlar. Şu oyları oynat diyorlar. Giyinişliğin, ne eli var. İşte öyle ki ne manolo ki bunlar ayakta ortası sıvırları bunları çeker yok. Onun yerine hem selleliğin yerine sellesi getirirler. Konstitusyon kurarlar, kanun esasını kurarlar, medeni adatlığı verirler. İyle bu ne? Yine de şu açlık, şu işsizlik, şu ağırlık, şu psikolojik, şu cinayet, yine şu zindan evin yalak, yani evin türmesi yalak, ençeme türme uğrarlar. Ya ağırlaştırırlar, giyinleştirirler, indiki yaşlar, indiki nesillere şolar için. Keplemer yani. Çünkü hayskun cönle bu adatlık, demokrasi, adam hukuki. Gidecek mesela kodasan, yan sana başlar attın ki yani. Ya oğurlayarlar, ya öldürüyorlar, ya da samaliyatı ya hava kıymada çekiyorlar, ya satın alıyorlar, ya kısık geziyorlar. Onu ne? Yarını görüyorsun da oğlanlar ki birincilikle bozgunçuluğa çıktır, ya narkotik yatırtırlar ya da alkolü yatırtırlar. Neme? Araçmanı anır bari. Ben onu tankitle aydamakta bolan yağdaylar. Yani her türlü yağdaylar görüyorlar, ölçüp, şimdi hemen kavuruyor, hemen izine gidiyor. Şimdi ne satın alıp olacak, ne aradan ayıp olacak, ne ilişkin ağzını yamıp olacak. Yoksa bize gerek yok da, belki karaşot ettik mi biz? Khomeini'ye, şu rejime karaşot ettik mi? 43 yıllık cinayet ettiler. Vurdular, yençtiler, yaş demediler, karı demediler. Türkmen, Kürt demediler, yine bir demediler. Kurdistani demediler. Getiriyen şulan öldüler. Ayıryanım şulan öldüler. Onu görüyorsun, onlar koyu saçıldı. Amerika ile İran aratma şovu. Siyasi oylar. Hem de şu yurda karşı yurda. Şunun için bütün dünyanın on kadem ellalat ediyor. Aylavat ediyor. Mesela için şu aydayın İran'ın hubsu yağdayı. En sadımın emniyeti keşfer. Sepahı olsun, besici olsun, ya da nemme olsun. Sadımın emniyeti keşfer ya levas şahsili olsun, tavat yok. Emmeti kime kulluk ediyorlar? Tehran'a kulluk ediyorlar. Tehran kime kulluk ediyor? Yoksa görüyor ya İran kemçiklerini. Köşede gıdaçlık edip yerlerini, musur yığınap yerlerini, hapı yığınap yerlerini, baklaşı anıver yığınap yerlerini, bunu görüp bilmen yerlerini, öysüzlüğünü, ilsizliğini görüyorlar, görmek değil mi? Onlar neyin terbiye yerler? Değil mi adamlar şeyle olsun yani. Değil mi narkotik önemesin yani. İşte öyle ki gördü, çaydan bardak eli ülken yağdı da İran'a ne mi olur? Bizim ne diye, şov her sağları diye, yani mer sağları diye, hazırki yağdı da dinin zatlı bilen geliyor. Gelecekte zen sağları olur. Erk adamları kebbeh bilmiyor. Ayal meşgulü adamların talağını verir. Yönükece içtimai da adayken, medeni da adayken yönükece da. Siyasete kanun esası da anırda dursun. Yine adamlar ne oluyor? Birek yapma karşı oluyor. Maşallah daratmak oluyor. Oylar var. Kim görüyor maşalası adamsına karşı etkilerler ya da demin işvençilik etkiler ya casus ettiriyorlar ya da olan uşağı şonu yarak ya birek ya konuştu. Görüyorsun, üç adamdan bir adam şulan adamları. Ama da midarlap yerler neymi diye neymi görünüyor ki şöyle iyisizdir ya öysüzdür ya da bir kömek edin ya şuna peydayı getiren cemiyet bozulmasın da alanması etmemiz. Onun için ne mi oluyor? Cemiyet bozulup gidiyor. Ona Huşimin ama yara Vietnam'ın yolbaşı. Cemiyet lecene vuruluyor. Yani yerdeydi ne kadar Huşimi? Vietnam'ın. Ençeme vatandaşın illeşini, öz ideolojisini vatan için ellenmerdi. Dargattılar.
Ödüňden görüp otyňyz siz biziň nesilimize. Biz bilen ýaşap ýöňde. Rakda näme bolup oturalım. Owansana näýle bolup oturalım. Gitdiler, getirdiler kimi? Talibanlary iň aňyrda bir jinaýat edýän ýerler. Ruşangerde bir gorama waty, ine bolýar perçemileri, halgylara, Awganstanyny olar gurrun etmäýli. Olar Nejibullah döwrüne boldy. Doktor Nejibullah'ın döwrüne. Häzirki şu Ruşangerleri ýöne bir dindarlar zatlar we watany düzel ýöne düzelçi goýuş şolary goýmadylar. O sen pikirine tukar. Talabalar getirýärler, ýa Al-Gadan getirýärler, ýa-da ol El-Şaab getirýärler, başga guramalar, dini guramalar, güýçlü onu nemeler getirýärler. Ýa Arabistan Soýudydan ulanýarlar, Wahhabistan ulanýarlar, näme üçin? Pul harjatýarlar. Pul harjatýarlar, goňşy ýurt bilen näme bolsun. Gapma garşy bolsun. Yurdun içine bir arası bir yerlik etmeni olmuş bilen şu at näme onalyk şu at Doktor Mesut Şah Mesud'un oğlu bilen kapma karşı oturýarlar, gelecekde Tacikistan bilen kapma karşı ederler. İran bilen kapma karşı ederler. Bular çyragyny şondan gazanýarlar. Hatyraty näme diýip halkalyň hatyraty bardyr, ýatlamasy. Ondan soň Rafsanjanyň ýatlamasy bardyr, o kapgaran bolsaňyz ýa işden bolsaňyz şondan ýerýär bize çyragymyz urşdan gelýär diýe. İran Irak urşuny köp gaýtam urşuly diýe. Näme çörek kazanlyk diýe. Näil bolýar? İran Irak urşuny hem Irak'a kömek etýärler Irak tarapdan, hem de İran'a kömek etýärler. Hem de Sputnikden hem ulanýarlar şoňa garşy. Nirde İran goşuny wazat atýarlar. Men özdeň duşlam, öz dostum. Kilasaşlam ýok boldy. Watandaşma aňyrda da watandaş ildeş, şäherdeş, bir şäherde ýaşarmy, bir mektepde okan dostum ýok boldy. Görýärmi? Kim ýuraw idi? Şulanmy? Şulan diýen Amerikanmy? Ya Angliýanmy? Ya da Fransanmy? Ya başga ýurtlarmy? Ya nefte biziň baýlygymyza aşyk bolan şolankymy? Elbetde ýok. Ýene näme bolýar? Telefat-ı cani diýär, ýani näme şehitleri, ýaş ýurtlarda atlar berýän watandaşlarymyz bolýar. Aýtmany diýmeni zat köp. Ýene özüň gurlaýa otursaň bir hildir bir geçikrak bolýar. Käbir pikirler zatlar bozulsa ýa-da gurrundaş bolsa şeýleşip düşünýär zakysak, menem öz pikirimi aýtsam, ýa-da sen öz pikirini aýtsam, men seň pikiriňden ulansam, peýdalansam hasga boljak. Men sizi kepletjek gorpýa durmuşyňyzy bulaşdyrjak gorpýa gelipdämi, aňarda sepawatyn sazmany emniýeti bolsun, zat bolsun, tuturjak gorpýa bermek ýok. Ol men kanymda ýok. Men gaýtam siz goraýan şu ýagdaýlardan pikir ediň, düşünüň diýip. Her näçe eňate alada galýar. Revolüsiýa bolmak, inqilap bolmak ol gowzat. Kuba inqilabyny gör. Ýa-da Kur'an inqilabyny gör. Ýa-da Orsiýadyň 1917 inqilabyny revolüsiýasyny gör. Ondan soň ýagdaýlary nähil boldy. Haýsy bir ýurtda syýasy türme ýok. Şu türmelerim kim gorýar? Zendan ýok. Hemme ýurtda ba. Keserem çakırmaklar. Ne adatlyk mı? Nirde adatlyk? Bir medeniyeti ösürmene şu ýagdaý döreden aklar. Medeniyeti. 43 ýyldan soň onlarky İran studentleri oturup bilejek, otupdan Nahrimany bilirler. Nahrimany goýdylar. Ýoksa mogllary gyýdar aýrak tutdular. Üniversitede başka yerde de şeyler. Ştak kelimede bir yığınak boldy 2005'te 17 ýyl mundan oğlanlaryň yığınakdy da şonu da şey etdiler. Erkekler aýratym bolsun, aýallar aýratym bolsun. Ay goýuň ödenen edip ýol başlygyny. Şimdi yığınak etýän ýa ileri nemetjek bir kapma garşy etýän diýdim. Näme tawat o da demokrasi diýip ýören ýurtda. O amantdy ýol başlygynyň ady. Bilemem, Kenýadan, Etiopiýadan, şu ýurdan ady oňgurun onda. Ondan bir kep gurrun edende ýam hasawaly atly. Ha. Toquşy goşuşmasa gawy boljak. Toquş aýtmasa gawy boljak. Ya ýygyna goýan aýtma. Men ýok menemde. Men ýygyna goşuşam bolup bermek. Ýöne siz adatlyk hiç ýerde ýok, şunu aýtjak bolýar. Siz adatlyk bolsa, erkinlik bolsa, demokrasi bolsa, bula o näme gümmezli jaýda oturup bilmerler. Gümmezli olanky işçilenki. Zahmet keşlenki, taygarlanki, yer dökýärlenki.
ençeme bankın pulunu oğurlap, ençeme yurdun balıklarını oğurlap adı. Keyifleri çekip böyle. Onun de. Onları terbiyelenemişler. Şoň üçin bir her zatdan bir ägä bolaylyň, düşüneýliň, bileýliň, ýöne birine bir zat aýtmak, gazabet diýet, o aňsat zat. Ya birini zaýlamak, ya birini öwmek, o aňsat zat. Emma durmuşda amala aşyrmak, konstitusiýany, kanuny esasyny esasy şo gerek. Amala aşyrmak şo ara ötmeme aňsat zat. Haýsy bir döwlet ýolbaşçy süýçü sözler bilen gelmeýär. Onu Näçe munadal Kanadaň primer ministeri ekonomiýany gulýalaga dernidi. Häzir bolsa Britaniýanky gulýalaga den düzelderni plan eden bilmän derniýe. Gödüň özüne teň elinde dära, sen bir özüň kurjaga, oýnaga sen. İl üçin bir iliň gözüni, kulagyny alamak üçin, zehnini, pikirini alamak üçin bir oýnaga sen. Kim sen? Näçe sawadyň bolasyn? Ekonomistan bolýarsan, siýasatçan bolasyn. Onu da sen oýnaga. Olan eline etçek otyl görmen duranaklara. Bir yıkılıp duran jaýlary bir narkotikler inemetdi, ya narkotikler bilen analaky arak bilen hatyn zaýlanıp bir köçäň içine barar ýalatda. Gyşar köçede ýatyrlar, nähili gözüňi görmeýär. Nähili arkaň geçip bilýäňiz. Açyk bolýanda Irana ýa başga ýurtda diýmek Kanadaň öz içinde. Bir ösen ýurt. Sen pikirini goýunça. Ya Amerikada şoň ýaly. Hemme zat oýnanýarlar. Goýun goýýarlar oýnanýarlar. Mal oynarlar. Ýolma malları da bir zatdan rahim zady gelýänler. O adam ho diýip, ýani adama hoňa zadyna ýok. Hay şoň ýaly. Aýtmany diýmeni zatlar köp. Nähili ýazyda, ýani özüm her ýerde şuňsyryň ortatýar. Adam ol däl bolýar. Men o tark seyretýän, bitiramda kompýuter, oturamda da video ýazygy goýdum, YouTube'da goýaýynyp, bir tarapdan da Instagram. O Instagram bilen YouTube'un üstüne Facebook'da goýup bolýar. Onda şurtjakly görüp bilýärler, eşitip bilýärler. Ondan soňra Instagram'dakyny şeýlekini zatda goýup bolmaýar. Facebook'ta gynrak gelýär. Açyk bolan zatym käbir ýadyda şoňa ata men 3 tane dörtlaşymdan kamera goýmaly boldum, durýan goýmaly boldum. Diýer çykyş etmeli boldum. O man ýerde indi mesal üçin Türkmenistanda Türkmen dogallanmaz, orsetde ýaşap berler. O kap berler, habarym bar. O taýda ilçihanada bar, konsulstowada bar, ýa-da Türkiýede şoň ýaly. O aýçyk bolan zatym şolardan konsulstowadan, ondan soň ilçihanadan dogry peýdalanýar. Yani o taýda gada we kanun we döwletiň öz ýazan pozanlary şonu amala aşyrýar. Mesal üçin ençeme wagt koronavirus aňyrýady bolanna samalyot ýa-ni hawa peýmalary goýmadylar. Dürli sebäpler bilen. Dürli sebäpler bilen o sebäbiň içini görmeli, köküni görmeli. O sen düşmançylyk edeniň haýry ýok. Men şu wagt hiç näme İran döwletine elinin sıptırın diye sıptırın hiç sen karşı görmemek bolşuna göre yani bolşuna göre koyuyor. Onun ki Instagram'da ya da o yanlartlama tarihi şurlar tarihi diye bolturun ya da ile şonu yani. Ayçak olan zaten doğru peydarının düşmançılıklı da. O düşmançılıktan alacak alan yok. Mesela için $450 diyorlar İstanbul'dan aşağıda uçmanı. Yani için $450 qımmat. Kazancını şoňa gitýär. Dogry däm? Ýok, ular aňyrdan boş gaýtýarlar. Hem boş gaýtýanyň pulunu alýarlar, hem gitişin, ondan gaýçy aňyrdan $210, berden hem $210, $420 şoň ýaş dogry alýarlar. ýa $40, indi $20, $30 aňyrya bäri. Indi öz bildiň bahasy. Onu ýaly düşünmeli. Ýa-da nämetge o taýda bizin ýa-da ýa-ni zat qymmat ýa käbir ýerde de hususy o döwleti degişler ýok. Olar bahany oýnatýarlar. Nişde de oýnap otyrlar. Samaryanyň bildini, hawa peýmaň bildini, adamca nemet ýerler. Emma inçeme pul, milyardlap dolar, onu Ukrainanyň ýarak satyp ýarak beripdäm olar gyrdyryp otyrlar. Indi gözden tawabutyny. Bir parahat ýok, ne bir ösüp bar ýa ýörjen ol.
Aytmayan kemçilik yok. Kemçilik var, hem yurtta da var. Emma birinde ençime milyarlar dolar onu yarağa becermeyeni satmanı ait yerler. Ya Ukrayna'nın halkına karşı oraylar ne için uç yatıranaklarını. Yani o birinci urunda qo'zg'adim şu meseleni. Oğlunun biri Facebook'ta ay Orsiye'de karşı gurulap, ay Angli, bari, Pimi'den godun ödeni. Polya Orsiye şunu yalak, bizim devletimizi ya başı yurtlar kevlerin yurt basıvattırlar, hem yurtta da başlar, kevleri neme bilen basıvalya, yarak öyle gücü bilen basıvalya, misal için Xitay, bazıların gücü bilen basıvalya. Öz zatlarını hem yurda paylaydı, yurda satyadı, onun pullarını göğsünden alıyor. O da kazanç. Koreyan Xitay'ın alıp veren yolunu, bulan alıp veren yolunu ehilli, yurdun içindeki alıp veren yollarını ehilli. Aylantılan hem zat pulu var ya. Aylantılan hem zatlar adamın karşısına var ya. İnanki yarak. Ne için şu açıyla urş yatıran akla. Nemedeki olan yadaylar, Ukrayna'daki olan yadaylar. Ne için yaralar güçlü yaralar otak İberya'ya ulan yerler. Ne için Irak'ta şu yadaylar öğrettiler. Ne için Afganistan'da şu yadaylar öğrettiler. Ne için Suriye'de şu yadaylar öğrettiler. Ne için yurdun içine kepletmeni yağdayı öğrettiler akla. Ne için bir tane televizyon, bir tane kanal halkın dem sesini eşiteyli, halkın fikri bilen deyip dem adak koyan aklar. Hem de aylan taraf ne var ya? Diktatör terbiyelerini var ya. Pul yasayana var ya. Valla pulları bilen pul yasayana. 400 milyar dolar ya milyon yıl bolya. Onu Arabistan Saudi ben Selman at kömek etti. Zaten Ukrayna. Yani için şu Sputnik bolan yağdayları olunma için. Yoksa yani o zaten Irak'a vaptırmıyor. Orada Arabistan Saudi aşk yok mu? Oğurluk yok mu? Huzurluk yok mu? Siyasi türmeşikler yok mu? Kıcısı yok mu? Öysü yok mu? Ha? Onun neyle oluyor? 400 milyon ya 400 milyar dolar o halka koymak ediyor. Şu 400 milyar doları uç yatırma için koymak için neyle olurdu? Ya adamın an çüncüsü ösmek için ya medeniyeti ösmek için harcadıysa okullara, mekteplere, eyneşklere, gariplere, öysülere, cahislere, yersizlere koymak edilse ne mi olurdu? Onunla adam an çüncüsü ösörttü, bilirdi, cemiyeti arkayını yaşardı. Bula ne hemen niyetler var. Bula da büyro alıyorlar yukarıdan. Şu büyro yerine getiriyorlar. Yoksa biz 20. asırda şunu yaşamalı mı? Yurtsuz yaşamalı mı? Yurdumuzda şunu kemçilikler olmalı mı? Oğurluk, psikolojik, cinayet olmalı mı? Onunla ki kâvr adamlar pul garda alıyorlar dedem pul izni veren aklar. Ya da atlarını yazırıp alıyorlar. Nemede gerekli atlarını, iyiliklerini, atlarını tam pulun tölep bilen aklar. Ya da oğurluk köp oluyor. Ya psikolojik köp oluyor. Neyse var? Hem de koku var. Görüyor musun? Şu köklerini bilsen mi oluyor? Kökünü yetsen mi oluyor? Kökünü düzelsen mi oluyor? Rişe diye. Her zaman rişesi var. Kökü var. Bağın şon yalı. Ya adamın şon yalı. Hemen biz ne mi? Adamdan dünya getir. Adam yasaptır. Ve aleykümselam. Karaz şon yalık yağdı. Şunun için adam bir hormat koymalı, sile koymalı, bir silemalı, hormat koymalı, geçimli olmalı. Ben bir ayten zatlarım yürekten ayten şu işi de etyen, ama sana sile koymasa, hormat koymasa, ya da devletin olsun, ya halkın olsun, ya bir olsun, ya doğan anlaşın olsun, ya oğlanmışın olsun. Yani tavavatı. Bir hayvan yaşı değil ya da. Ya keplecek kepin bilmeyen adam, onun otlap yerin hayvan yaşı diyor. Yani yerde aydılmandır mahtum olatamız. Mahtumlar atamızdan hemme koşullarını biz okamıza ya bilemiza. Dini koşullarını yardım, ilmi koşullarını, felsefi koşullarını, tarihi koşullarını, edebiyatı değişik koşullarını, ilgine değişik beydalan. Şolun özleri aydımlar dinlesek, biz aydımlarımızı koşullarımızı dinlesek, şolun özleri cemiyeti terbiyeli yani, cemiyeti düzeltecek. Ondan bir mahtumların amadarını, düğün bir mana surati veriyor. Şiiri de değişiliyor. Mahtumların mazarı, Türkmenistan doğularından eline düşüpler. Attı bir yerden, bilinak, tananak, eşitmen hak. Benim aytıp verdim. Mahtumala atamıdı. Açın mahtumala atamı tandırlı. Açın Kılıç Kulüf ilçisi oldu Tehran'la.
Sovyet Soyuz vakti, Orset vakti ilçisi olanı şonla bir aylık dinç Almanya gidecek oluyor. Şonu Irak gideceğim bilinmek. O zaman yanındaki İran adamları Hopsi komitede o vakti sabah ayette sen Irak'a değil şeyler diye bir İran'ı görür ya o da ben görecek oluyor İran'ı. Onun Irak yerine Mahtumul Atamızın mazarını görecek oluyor. O vakti Mahtumul Atamızın mazarı nircidi ben dedi. Şunun üstüne bir daşan koyulmadık. Ondan sonra şehir katlar başkanı. Ben Mahtumul'un ama doğru tanıdık bilemem şu açıdan. Ya da onun üstüne de hemen çeken Merettur'da gazi. Ne hacca gitti, ben de onda hacca gitmekti. Ama Aşkabad'a gelene geliyordu yanıma. Birlikte gidiyorduk. Şolyalı adamlar tanıttı. Nurhan Aşık Puryalı adamlar tanıttı. Haydar Mukhif yalı Türkmenistan'a bizim ustadımız, Moğollamız tanıttı. Nadarullah yalı tanıttı. Begmurad Ağa yalı tanıttı. Başka bir şahirlerimiz tanıttı. Biz ilmi ve doğru bir şahirimiz. Hadir onu şey tanıtıp bilemem. Ağam fikrimi niye gittir? Karın doyurmalı. Kavu yaşamalı, maşin edinmeli, cay edinmeli, öyün koşun doldurmalı, yeni uzatmalı. Şol bizi şonun başarıyı var. O zaman kaptanın odatları da emniyemediliyor. Yatınım çıkıyor. Dine Mahtumul Atamızda mesken kılıcımda mı şon yani? Ya başka şahirlerimden mi şon yani? Bir gelecekte belki bir de dili söz azatlığı Mersin'de Türkmen şehirlerimizde, üniversitede, başka yerde, mekteplerde de şahirlerimiz tam değil. Türkmen dilimize ruhsat versinler. Radyo, sansur olmasın radyomuzda. O gurganına koydular. Ne için gurganına koydular? Türkmenlerin eline düşmesin gurganına koydular. Biz fikir ettiğimizde biz Türkmenistan'a varamızda gurganı yaşayan kaldı. Biz gurganın radyosunu yaşayamıştık. Ya İranlı Türkmen niyalı. Gördün o dönem. Türkmen şehirleri Türkmen. Türkmen doğanımız. Bizim aramızda Nikolay Cavur'unu ikinci Nikolay'da oğlum ben koydum. Şonu bizim aramızda serhat koyuyor. Kâlerin mazarı Türkmenistan'a galiyor. Kâlerin mazarını zatta galiyor. İran'a galiyor. Onlardaki inçe burun, daşlı burun, etrek, görün, tengli. Şu devletler görsanız, yaşa onların Amerikan gitsen saraksı buradan, İran'ın saraksı var, Türkmenistan'ın saraksı var. Biz böylele, hadiren böyle. Ona karayı yani, karayın iki verişler yani. Germanya'nın böylele, ikinci Cihan Urşu'ndan sonra. Yani için bir Germanya biriktirdiler öyle bizim Türkmenlerimizi hiç ile biriktirmeyelim. Ya gururlam eden aklım. Afganistan Türkmen doğrulamaz. Onu Irak'ta yaşayan Türkmen doğrulamaz. İran'da yaşayan Türkmen doğrulamaz. Türkmenistan'da yaşayan, Karakalpakistan'da yaşayan, başka yerde yaşayan Türkmen doğrulamaz. Ortaçağ'da yaşayan Türkmen doğrulamaz. Yani için şu an eline milli Türkmen milli pasportu yok. Bizim devletimiz var. Halkımız var, arkamız var. Yani ziyanı var. Gelse bir doğan katnaşının hasarını görkütecek. Hiç çili ziyanı yok. Gelse borsunu içsin ya başka işlesin, öz şahsi işi şey gideceksin, özünde şu işe etmen atıyorsun. Türkmen devletin bir halkın bir nimetçek olmalı, diketçek olmalı, şorlara bir yardım edecek olmalı, kollacak olmalı, koymak edecek olmalı. O biz darganını yaşaklıyoruz. Şu Kanada bir tane encimenimiz yok. Türkmen doğularında onlar ki işlemene gelecekler, okuyumana gelecekler, yaşamana gelecekler, görmeyene gezilence gelecekler, hiç olmanı. Adın ömrü meğer ne açıyıl? Ne açı bahar? Yönü ki zaten redilene. Yani bu yönü ki adımız familiyamızda iyiydi. Doğru adımız familiyamızda yolunu tutup görün. Ya ortada Ufa'da işli ya Va'da işli, İran'da Y'de işli. Plani, Kafuri, Maşriki, falani, iyi. Planin oğlu ya planin kızı yok. Koreyan yönü ki cezadı. Aytmanı diymen zat köp ne mi diyeyim? Ben kavsi yine 10 sekund kuruluşayın siz bilen fikrim böyle şeyin ondan sonra köp kellen ağırtman sonra bir saat bolya. Sadece ben özüm görülen bolyan. Öz yerine Koreyan etmeli işler köp hatta biz öz yurdun içinde yaşap böyle öz Türkmen dilini saklamana önemli. Öz aramızda Türkmen dilini gururlamız var. Guruliyat muhatip kretiyat yok. Ençemesi Fars dilinden geçen ya da ençemesi Fars dilinden Arap dilinden geçen. Şunu ursat vermendir onaklara. Ya ursada mı gerek var? Çünkü öz aranızın gurula sakla vermeli. Onu koruyan, öngam aytımın bahaylar öz dillerini saklapıyorlar şu İran içinde. Türmede batılya urluyarım, yenciliyarım, atılıyarım. Ya Yevreler şon yanlık, ya başka halklar şöyle İran içinde. Ya nemede nahilli vallahi.
zatlarda. Afganistan'da. Sikler var, Hindular var, zatlar var. Onlar neyle adar verdiler. Yani şuat ne için hezaraları yinglerini yani zat yerler. Görüyor musun? Adamlar göz yurdun için kapma aşıklar yerler. Ne için şu yurdun neftine, gazına, baylığına göz tutuyorlar. Değil mi diye fikrin, İran fikrini şu zat verilir. Mesela için İran Arap orşuna idensilleri. İran Arap orşuna neyle adı öyle? İran Arap orşu gidiyordu. İçindeki savatlı adamlar mesela için şiirde adam yalak, şiirde adam yalak, Tumaş yalak, Vahidi yalak, Cürcani yalak, Gurban Behelki yalak, Şefii yalak, başka yoldaşlarımız barınacaklar intilgade savatlı adamları bahanelerden aradan ayırdılar, uçtan gördüler. Şu an Ukrayna'da şöyle gidiyordu. Ya Irak'ta da şöyle, Afganistan'da şöyle, savatlı adamları, bilimli adamları içine arasıyla atıyorlar. Yani iyi anı urşu gidiyordu. Urşu gidiyordu, birek bilen zaman. Öden güçlü gidiyordu şu adam. Yani içindeki adamlar, keplecek adamlar, ertekün bir iyiliğine hizmet edecek adamları, siyasi adamları içine arasıyla atıyorlar. Hiç yerde ses çıkana. Ses çıkacak adamın eline radyosu yok, televizyonu yok. Anladın ki dinleyenler, İranların ne dinleyenler kadık pratiyen? BBC'ni, Radyo Ferda, İran International. O da yine kavga, o da yok, o da değil, ondan habersiz oluyor. Yani blankı. Yurdun içinde kadar şunu yani. Televizyon olan eline, devletin eline, hiç halkın derdindarını hiç kozağanakla amal etmeyenler. Neymiş? Öder televizyonlar, öder getirdiler. Hem mi yurtta şunu yani. Görüyor musun? Adam akbalıyla nehil oynayanlar. Şeyde oynayanlar. Adamlar adam hesabına. Şeyde ben masabağımız geçmiştir. Bizim şunu yani geç gidecek. Biz yine 3 yıl iyide gidip varıyoruz. Yani önkü adatlarımız, medeni adatlarımız eğlenecek olur. Bunun onu der, bunun katlakta devlet halk bilen olmalı, halkım devlet bilen olmalı. Haysi yurtta devlet halk bilen ya da halk devlet bilen. Nalo aliyale bolya nalo bir harcedin şunu yurt yakale yalak. Kabir esen yurtlar yalak, Şivesiye yalak ya da neme yalak, Kanada ya başka yurtlar yalak, Norveç'e yalak. Kabir atlar nalo aliyan nalo ni maliyati halkın özünü harcedin. İbonmuş şu neden akla İran yak yurt ya. Bolya onu yetken ki ya da bir meştemai var değil. İsrafhaniye var değil. Bolya. Bunun gücü yok. Bunun gücü olmasa adamın sanına yok. Adamın gücü yok hiç şeyli. Onlar ki var içinde avariye çıkıyor. Yollar dağıtlarda, koşular dağıtlarda adam ölüm için var oluyor. Şunu üzerinden akla yanak ediyorlar. Ama bu düğün nerede? Düğün aylan dolam şuralar var ya. Yurdun içine aklar koymayanlar şu yurdu düzelsin. Ekonomi yağdan, medeni yağdan, siyasi yağdan, başka yağdan, durulu yağdan, medeni ismek için. Yurdun dışında da şuralar yani. Mesela bir daşa yurtta beheşt mukaddes. Oraya ganimet hava. Ama hava diyecek, yok diyecek ki. Arkayını yaşayan arkayını met. Onu da medeni ismerler. Yani erkekleşimde geçiyor. Mesela için şutayda sosyal worker var, koyma geçiyor. İşsiz olsan ya da devam iş takvimi adam pulungan olsa ya başka ya da var koyma geçiyor. İmani içmani cay veriyor o ya da ne koyma geçiyor. Ama an çünkü esmesi ne hayır varın. Gittim sen içe yazsan ya narkotika yazsan ya da devam koca dinamik istiyor hareketlerin ne bilsen. Orada şunu istiyor. Oğlum değer. Ben utanıyan. Kalau ingon mungkin Instagram ke onu oturup temşire yatarak çekiyorlar ya da doğru promodan çekiyor. Doğru bir öneme gözünü şu ne ettirdiniz. Ama onun sonunda ne il görür de var yalnız. İlgini ne il görür de var yalnız. Hiç il görür de yok. Öz promodan çekiyor, öz promodan içiyor, öz promodan plan. Berekella. O işet yan söyleme. Şey ve yımırdılar vatan ilgini. Ertikun vatani iyiliğini öz ocağın oramana adam yok. Öz ocaklarının oraklarına. Oramana yağda yemiyor. Onun için adamların fikrinden şunu ya zatları meşgul ediyorlar, güymeyerler. O taraflara çekiyorlar. Ben şu adın bir sağa doğrulaydan gururun etkeleyen yine ne çimutba 4 minut 5 minut ayça kolyan da adam
belki şuna netice alarsınız deyip, belki safa kalarsınız deyip, belki bana yardım olarsınız deyip, yardım deyip pul maddi taraftan ya manevi taraftan aydı ama mena mümkün bir yanlışlayan yerlem vardır. Yani gurulaya vatanır mümkün musici sözler ayıp vatanır samskumalar ya ahullar ya dinge kav iyi yerler, kav iç yerler, kav geyin yerler, kav sözler ayıp yerler. Yani cemiyette peydası yok. Samska ahullar diyenim hem ahullar da ahulların içine arasırsan ama dinge o dünyayı söylen bort verirler var. İle cemiyete devlete ziyan yetirip vermeyenler var. Tuhaflar var. Çok hormat koyuyor. Yani yaşayış durmuşun ağın düşünceler olan şol. Ondan başka ağın düşünce yok. Ağınlar şunu ya terbiyelenen. Yani birinci bir dinge içmen de etmen onu görüyor ki ise oğulların evler neyle olup yaşap verirler. Yurdun içinde ya yurdun dışında. Sen özün bir ayken dadın özün inanmasan özün şöyle hareket etmesen ne olur diye. Devletem dargar, ilim dargar, ilim psikolojik koyar. Şunun için türmelerinden doğru. Medeniyetli türmelerinden, siyasi türmelerinden. Hem zaten haberimiz var. Ve aleykümselam çıkan. Ve aleykümselam. Cevabım vermekti mesela ben ilminin gurminin gurgunlaşı otayım. Kabir fikirlerim böyle şeyen. Şunun için akayın gurgunlu varsa ben akayın yekekeden gurgunla biliyen. Gerek varsa dobinin kameranı egunne, gerek varsa ayratin. Men fikirim iyili bunu cemiyeti sağdın etmek. Bizim cemiyetimiz sağdın nere? Bizim oğullarımız da çelle daylaktırlar. Dine narkotik bilen ne? İşsizlik bilen. Bunun gücü yokluğu bilen. Bizim hazır şu derecede getiriyoruz. Şu an Aran devri, Irak'da, Afganistan'da bilen nedir? Şu an dengeçti. Vardı geldi, daşalut bilen yaralı olsun olsa ne yapacak? Onu beter yere çok. Ekonomi adayı hem adaylar. Adam bir yerine bidar edecek. Hem bidar etmetiyen taşlaştırayan hem de pul. İktisat, ekonomiye. Görüyor musun? Ulu oylar itiyor. 80 milyon cemiyetimiz var. 80 işçiler var ya 80 niye? Bir doğru siyaset alıp bilir ya konuşulan yurtlar böyle. Ben özüm tercümesi var mı Türkmenistan'da? Yolbaşılan ya da devam Suudiyet yerlen biznesten zaten. Ulak yaşayacak var yani, alacak var yani. Hadiren başa. Gözün ödeni. Sen başladın bir devlete bir peydan getirecek var komşu yurda. Orada senin görüleceksin. Özün peydanı mı var? Çepelin menen ber, takalın menen al. Şoň ýaly hiç ýyly bir halkara yani beynelmileli yani mejnarotni orşaýsak ya da internasyonal hiç ýyly bir döwlet bilen dogry aragatnaşyk ýok. Näme sebäp bilen özlerin baýlygym köp. Näme sawatly, ilmli, bilimli, düşünjeli adamlardan daşarypda getipdirler. Onu görwetin. Haýsy ýurtlar Alman bolsun, Germaniýa bolsun, ýa näme bolsun, Kanada bolsun, Amerika bolsun, dürli sawatly oglanlar, gyzlar Iranyňky. Bäri hyzmat edip berdi. Ondan men ştada sesimi kesşek, siz bilen hoşlaşşak, dogry bir sagat boldy. Ondan janyň sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Ýene aýtýan, bitakda näme seretýän beýleklin. YouTube'da koyacak olan emma filmma onu şonyal hem iki taraftan üç taraftan çıkışıydı otayım. Şonyal olman canın sağ olsun, başını dik olsun, arzuların hasıl olsun, değerlerinize, ejinize, doğrularınıza hormat koyun, silan, bir silahsa tutars. O davalık bilen, kahar bilen, düşmançılık bilen hiç tutup bilmez. Şu açıda otonomi yok. Ýene otturan siyasatda da şonýaly, ekonomide şonýaly, ykdysatda da şonýaly, medeniyetde de şonýaly, başga ýagdaýlarda şonýaly. Bu men janyň saglygyny isleýän, ýalkyny salam aýdyň diýdiňizde, ejeňizde, dogalyňyzda, bizim hunermençilerimize, aýdymçylarymyza, şairlerimize ýalkyny salam aýdýar.